Sağalan günüm yeni ustagan ustahanasına tarap uğradım. Men Duğutarsız oňup biljek däldim. Duğutaryň şirin owazy meni çagyrýardy. Öyle mihman olup gida yara, ova bayram gördüm İslam'a. Han gelverik. Can oğul. Öňüm awap durun ýüregim beýdip awutmada. Me al. Dutar senki. Gaýdyp dutaram görmeýin, janymam ýakmaýyn. Bar ötür. Bu näetdiňiz bolu ustaga? Aýynym, Çerkezjan. Senin bir işler görmedik kişi bolaýyn ana. Waq ustaga men görýän zadymy näme üçin görmedik kişi bolaýyn? Ondan men Mehmet baýa näme diýin? Siz hemme zady bilýäňiz-de. Eger dutary. Alın ustaga. Hani ýörani. Yürü.
Menne başga alaç kalmadı. İlkinci dutarımı suw kädiden ýasamaga götürdüm. Şeýdibem, ilkinci dutarym ýasadym. Hoca uğranın. Eşittin mi? Var. Selamun aleyküm sağa. Ve aleykümselam Paltavacan. Ben bugün biraz aradan ödüm bir gayret edersin de. Ay Paltazan sen arkayın gidivergin. Mung şarpıgını ödüm yetirin. Sağ ol nim, sağ ol. Sağ amanlar. Bol ya sağa. Sağ ol. Otur, otur. Näme? Bolya. Muratcan, berik seret. Birinci kaku boş. Son 5. perdede 4 sapar. 3'üncüde 3 sapar. Düşündün mü? Düşündün mü? Ne diyen aymanı? Muratcan, bugün du tarif edip kıynağı oturmalı. Sen kovsi, tur, bar öýüňe gayt. Sağ ol, sağa. Öýüňizde gaytala. Kän gaytalagyn. Sen berdemay. Geldim Murat, bilýärmi näme? Senkiden hedil ýokda. Usagaň ýanyna oturup arkaýyn dutar öwrenýär. Hedil bolmay. Ikimi de hiç kim düşünen ýokda Murat. Bilýärmi näme? Şu wagt hedil edip bir usagaň dutar çalsadym he? Wah, menem bir at minsedim. Mene atymy getireýin. Senem dutaryň getir. Sene hedil edip at çaparsın. Menem mara hedil edip dutar çalar ne? Gereň dutar bolsun. Häzir getireýin. Dur entek Murat. He, näme? Dostcan, entek howluk maly. Näme? Özüň bilýärmi? Öýdäkiler meni hiç ýere goýberen oklara Murat. Onda nädeli? Bilýärmi näder? Bu nörteden soň o garrarçylyk bara. Owa, ana şo taktine dutar gertersin. Menem atym erter. Ona hedil edip seni atım çaparsın. Menem dutar çalar. Yattan çıkarma, garrarçılığa varmarsın. O garrarçılık demi. Bilýän-lay. İyice ağanayma. Yok, yok.
Birinci boş kapı. Beşinci perdede 4 kapı. Üçüncü perdede 3 kapı. Şunu mu? Bitti. Eýtnalar! Ezinlik! Eýtnalar! Laýmy Murat! Eýtnalar! Ezinlik! Men at çapýar! Men at çapýar! Ezinlik! Deredey! Eýtnalar! Deret! Ezinlik! Bana deret Eýtnalar! Hey Murat, nerdesin? Ay senden sağ olunun olmaz, sağ çalanam olmaz. Hey, gör oğlu. Murat gelme. Murat, ben sana diyeyim, düş attan. Kalkan gelipdir. Düş. Al tutar mı? Hani sen bu duruva kali. Gel bari. Dur diyeyim ben sana. Çu dedi. Dur diyeyim. Çu. Dur diyeyim ben sana. Dur. Dur diyeyim. Ene, Dur. şeydi de Dur diyeyim. bizim küçük sarımız açılıyordur verdi. Ece, sen ipek sapaklar bilen çeken keşteleň men yüregimde şirin mukam bolup ýanglanya. Balam, men keşdelemem sana saat vurup işdiläýärmi? Wah, men saat bilen dogan çağam. Ece, garaş, Oğlum, nire barýaň? men häzir Ece. Muny sen ýasadyňmy? Owa, Wah, oğulçygym. Ece, keşteleň mukamlaryndan çalyp bereyinmi? Çalany. Ece, eşitdiňmi? Uy, balam, mene hiç hili sağdam sesem eşitmedim. Men eşitdim, onu da üýtgeçik sady eşitdim. Ýene çalyp bereyinmi? Çal oğlum. Ece, inne eşitdiňmi? Eşitdim balam, eşitdim. Sen çalan sağdyňy sen gözüňden eşitdim. Ece, kakam göreýmesin. Bar ýagna. Ece, maňa kakam näme üçin dutar çaldyran ogay? Näme üçin? Wagt çaldyrar balam çaldyrar. Sen dogloňda da kakaň dutar çaldyrar. Ece, şu zadanna kimday? Can oğlum. Sen dogloňda ora faqat halipa tas çalypdy. Ýöne men oň ýüzüni görmedim de. Ece näme üçin görmedin? Wah, can oğlum. Sadanna erkekleň arasyny ötürdi. Men bolsa aýallaň arasyny. Ece zadyn dinlänsiňi. Dinledim. Dinledim balam. Men şu çaka çelli, şeýle owadan şirin sady dinlemendim. Ece, sen bilen okmy o haýsas çally? Wah, oğulçygym, men oň çalan täsin sarlarynyň adyny bellemendirinne. O saňa näme gerek boldy? Gerek Ece gerek. Ece ol heserliň çallymy? Wah, bilmedim de. Wi, ýöne obamyza sadyň sadyndan muşdagy bardyr. Paltaway halwaçy. Ana sadlaň atlaryny şondan gowy bilýän ýokdur.
Sen gowsy gitdi şondan soray. Bolýarmy? Bar ece. Men gitdim Bu ece. näken durmagyn Seyit nazar. Bar. Paltava ayağı. Paltava ayağı. Paltava ayağı. Paltava ayağı. Men doğulamda. Saz çalan sazanla. Bilýärmi hay saz çaldy? Ha? Men doğulamda diýen. Saz çalan sazanla bara. Bilýärmi şo haýsy mukamy çaldy? Hay. Sen ta çallı. Gany şonu, sen bilýärmi? Bak şu üýt köşük bir saz çaldyra. Ay çallı da. Ol şonu üýt köşük bir saz çalanlara. Taptım. Ol heterliğini çarptı. He, doğru. Sağ ol paltava ayağı. Hey. Ece, heterliğini çalıptır, heterliğini. Ak telpikli, ak doğulu nurani adam. Ece, ana şu sağdan ne? Men düşümde de, kuşumda da görün ya, Ece. Yılp edip görün ya, yılp edip git ya. Yılp görün ya, yılp git ya. Gözleri degäme bolsun. Näme oli ýene samraýamy? Onu molla görkezmek gerek. Akşam düşmençe elpdäni. Rahman ulakyny görkez. Geldiňizmi? Gelin. Geçäýin. Mehmet Baýy gördüm. Seyit Nazarjan ýarawsyrak diýdi weli. Aýçagadyr. Duýgularynyň ýetije wagtda. Seyit Nazarjan, näme yaramajak bolýar. Hany göreli. Giýse okusyny gowjalýan gelin. Ana oğlum kellecek Allah. Ha berekella. Hani göreli bakali. Kelle tağırıp burnu kanap duran adaylar da gelin. Hani. Alada kalar ya Allah yok. İşte çok oğul oldu. Okusunu kovalyan oldu. Bir yerde korku oturup iş yok. Yeng damarı kataptır. Yağzağa salın da o kolayın. Elinin hem ayacığına yağzağa salın da o kolayın. Gülü hal olur. Arkasına geç yağını fere tavrak çalın da o kolay. Yine derman derim verin. Bir kerde soğuk suğa balık ağrında yatacak vakti serin. Hani tur oğlum. Bar oynaya. Çağan isleginin gaňrysına gaýtmajak bolun. Gynanyrman, gaharny getirmen. Mehmet, sağolun otur. Mehmet. Yaşlılar, geçin oturun. Ya var ayalın. Yok, adara kalma, öyden oturma hali. Bir kağıt gurrunumuz vardı. Türkmençilikde kişinin durmuşuna koşulmalarlığını biliyaz Mehmet. Yöne bir dem yad adamlar değil ha. Dinleyen akıl, haydi ver. Usta kimidin çaklayışımda ten oğlun Seyit Nazar bir hal çağa değil. Çağan dekini köydürme.
on rayını yıkma diyecek bolyan Mehmet. Näme diýsen ahun? Şu şaka şerli bizim tiremizde elini tutar alıp sağdığında olana yoktu. İnden bolar eylemek. Sen yaradanın veren vekinini efkermeyecek bolyan mı? Ya ahun. Yalışmacak bolarıyım. Paltavay şerli attaklan değişip ne bileyim onun sağdığında çıkacağını. Ol bay oğlu. Menden soň şoban baýdyň şo bolmaly. Nerede görüp dur baýyň eli tutarly. Owa aýrylyp ýörenni. Bu giden mülke eýlik etmek üçin maňa adam gerek ahun. Menem gyrkawlym ýok. Bu giden baýlyga eýe gerek. Owaň diregi ahundur baýdyr. Sağdan nanı olsa ol ovadan çağırsan bolman durma ahun. Mehmet. Kadilen dadın özü mukaddes zattır. Ondan ikimiz oban avrayı. Tadanna tutuş Türkmenin avrayıdır Mehmet. Mene yeke perdenden anjatma diyecek. Bilýän Mehmet, o doğulunna saat bile doğulla. Onun ýazgylaryň näme digini ýeketäk bir waryň özü ýakşy bilýändir ahun. Galanam görüýürse. Awa. Ähli zatda saz owaz işdiýdim. Diňe guşlaň sesine däl. Yumşajyk maýzan ýüzünden sessiz ünsiz barýan möýürmejekler dedi. Şemala ygşyllaýan güllüň ygşyllysynada. Ýagşa ýuwunýan agaçlaň çaýkanşynada mukamlar dinleýärdim. Bu näme? Bu näme diýen saňa? Men senden soraýan, bu näme? Sen näme indi kakanyp samsyk galap edýän? Hiknadar oğlum. Bak yeterli cavanım. Yürecek saat bir buraya can çağın o yolunu ağlama. Kalkım düşünmesi ne değil ne can malım o yolu. Tekmelen bile ağlaymasam oğlum. Kalkımın yüreğine rehminer de tutarmam onu. Dağdan çalarsın yeterliğine çalarsın yeterli cavanım. O yolunu iner oğlum o yolunu ağlama.
Şuram sen ýaly çağa bürgüt oglum. Baksan mejersen hal kanat deyip asmanı uçar. Men bu bürgüdi yörüyte sen üçün tuttum oğlum. Erkek kişi bürgüt ýaly bolmaly. At minmän oňarmaly. Bey giden baýlyklar, giden mülkler hemme sen üçün sen men ýeke perdendim baram. Men sana diýen baram, sen bolsa bar pikiriň aňarda. Bar beýdi oturmada atlaňa seret. Bar. Salam alik. Göder. Orgunmu? Toy tutýarmyşyň niweşdikle. Wah, Oň bolsun. toya tutmaly ýöne. Ýönes näme? Oglumuz Hezret Baýyn gyz diýip durda. Gowdat. Ýerin soň? Biz ýerden agyrak diýerler. Sen gözel zadyň aladas etme. Oň bir alajy bar, sen gitde gowuz toyuň tutuber. Taňry ýalkasyn baýagy. Döwletiň yrylmasyn. Allahdan gaýsyn. Men, what? Murady görmediňizmi? Sen oraya zadım yok. Sana on çaktır Bereket bak bakşy, bereket. Teknalar. Yürü hani. Yürü. Yürü diyen men tamam. Kaçından ver gözler görünemez seni. Yürü diyen. Yürü. Çık gelme. Koy ver. Koy sana. Koy ver oğlum beni, koy Yüreğe ver. düştü ol sen o. Canağım koy ver. Koy ver beni, koy ver. Otur şu yerde. Kıymırlayma düştün mü? Allım ben, allım. Neden aldın? Bana Murad'ın dutarı gerek. Dutarı emetçi. Ay yana, men heterliğini öğrendim. Menin ne heterliğini çalıp bilyen. Heterliğini öğrendim. İsteyen mi teknalar? Heterliğine mi lema dutarım? Şu köyüme sağlamanları yersen oradan ne emestek şey düşünün mü? Ay. Dur! Dur teknalar! Nire varayım? Ağamcan, aydıp durna. Bana Murad'ın dutarı Dur gerek. teknalar! Dur diyen ver sana! Ve! Şu kaka var aydayın! İç çıkaralım! Ve!
Gidip bana kutulsa ol yala. Ötüsüm çağı tayyödü var. Yine kutulur, gül yalık olur. Bak kadını kalıptırdı. Beyle şeriyalı karda kaldım anam. Ha, al sıra daymada yaxşıdır o. Ödüngden medet. Baltabaycan, çağağına öykönlük katı soğukladıpsın. Ne şeker ahuna. Yanların balı gerek. Vah bal tapılır. Şonu gök çaya garıp allığına içiri verdi. Vah hayırlı. Yılaşan tarihi ağam qadanla qızırağı da bir bölük matanı batırarak da allığına bir şağanla yapardı. Yemi yok. Muratcan, aç oydum. Meni öğrendim. Meni öğrendim. Yaşağıdır. Men hederliğini doğru çalıp bilgen. Bana innetine doktor gerek. Heder. Derdini veren dermanını. Murat, dinlediğin için çalyanır. Bana su verece. Su. Muratcan. Su. Muratcan ödülü vereydi. Muratcan ödülü. Getirin bana. Anacık evine geleydi de. Vah bağlacığım. Vah hayırlı. Bağlacığım.
Dur bağlasın, nereye? Muratcan balam. Seyit Dedecan, koşuk. Şu tutar sana. Muratcan ikimizin toplu. Eynesi yüzünden halal olsun bağlam. İnne bu dutar. Men kimi? Dağır yalkatır baltavaya. Sağ ol Muratcan. Türkmen Dutar bilen Türkmenler. Dutarla vepalı bolgun. Türkmenin adyny arşa göterjek sadanna bolup geçerdim inşallah. Sadyň bilen bagtyar durmuşum. Watanmyzyň wasbyny edersin. Ýoluň ak bolsun, ýollaşyň hak bolsun. Hayt oğlum.